Şu bilim ocağımız bolan Maktumulad adına 3-nji orta mekdebimiň taryhy barada aýtsak, ilkinji obamyzda mektepler 1930-njy ýylda gurulyp başlandy. Şol ýyl obada 2 sany başlangyç mektep gurulýar. Olarda Saparov Anna, Yalqapov Halap, Halif Maktumly ýaly ilkinji muallimler zähmet çekip başlaýarlar. Enha şu biziň duran 3-nji orta mektebimiziň ýerine gadymy döwürde Ýuwangala atly bir gala bolupdyr. Bu galanyň haçan we kim tarapyndan gurulanlygy anyk belli däl. Ýöne oba adamlarynyň ýaşullaryň gurrun bermegine görä gaty döwürde gurulypdyr diýilip aýdylýar. Günlerde bir gün şu obanyň üstüne düşman çözanna bu galanyň ýaşaýjylary bilen aldym berdimli söwüş bolýar. Bu söwüşden soňra gan dökülýär. Şonu şu mekdebiň demirgazyk tarapyndan dereden uly sil gelýär, ýagşy ýagýar. Şol silem dökülen gany ýuwup gidýär. Şeýdibem bu galanyň adyna Ýuwangala, şeýle hem obamyzyň adyna bolsa Ýuwangala oba sil at galy. 1954-nji ýylda şol galanyň içinde gijijik mektep salynýar. Bu mektep 1960-njy ýylda Maktumly Pragymyzyň doglan günüň 225 ýyllyk toýy münasibetli Maktumly adyna diýilip oňa Maktumly Pragynyň ady takylýar. Ondan soňra 1971-nji ýylda biziň häzirki duran täze mektebimiz gurulyp ulanylmaga berildi. Maktumly Praga diýilende diňe bir türkmen şahyry gödüňe gelen hatda ol bütün dünýäniň şahyry hökmüne ortağa çykýar. Ol türkmeni dünýä tanadan şahyr. Şeýle beýik adamyň biziň obamyzda ýaşap geçmegi, biziň obamyzyň howatyndan dem almagy biziň üçin iň bir uly baht hasap edýär. Maktumly Praga adyny göterýän 3-nji orta mektebimizde şahyryň goşgulary, onuň döredijligini okuwçylara öwretmekde gaty köp işler amala aşyrylýar. Geçirilýän gurnaklar, ýa-da bolmasa geçirilýän açyk tapaklar, şeýle hem hepdelikler, muallimlaryň alyp barýan işleri şahyryň döredijligini okuwçylaryň aňyna goýmakda gaty uly kömek berýär. 1972-nji ýylda 3-nji orta mektebimizde türkmen dili we edebiýat muallimi bolup işleýän Aşyrova Awadan muallim häzirki Gerkez obasyna ýerleşýän Maktumly muzeýiniň düýbüni ilkinji şu mektepde binýadan tutýar. Şu mekdebiň bir otagyny Maktumly degişli ilkinji obanyň arasyndan eksponatlary, oňa degişli bolan gol ýazmalary ýygnap başlaýar. Ondan soňra 1983-nji ýylda Gerkez Geňeşliginiň Ýuwangala obasyna ýörükde Maktumly adynaky çahamça muzeýi gurulýar. Ondan soňra ähli galdyrylan ýygnalan eksponatlaryň hemmesi şol muzeýe tapşyrylýar. 1960-njy ýylda Maktumly Pragynyň doglan günüň 225 ýyllyk toýy bellenilýär. Şonu mektebe Maktumly Pragynyň ady takylýar. Şol şanly senede häzirki mektebimiziň öňündäki duran Maktumly Pragynyň heýkeliniň ýerine bu ýerde beýik şahyr Maktumly Pragynyň heýkeli oturdular diýilen ýazgy goýulýar. 1965-nji ýylda Maktumly Pragynyň gipsdan heýkeli Şetinin tarapyndan esaslandyrylýar. Ondan soňra 1983-nji ýylda Maktumly atamyzyň doglan günüň 250 ýyllyk toýy münasibetli bürünçden ýasalan Maktumlyň heýkeli goýulýar. Häzirki mektebimiziň öňündäki ýerleşýän Maktumly atamyzyň heýkeli 2014-nji ýylda oturdylýar. Maktumly adyna 3-nji orta mektebimiz ilkinji gurulanyna 1937-38-nji ýyllarda 7 ýyllyk orta bilim bolýar. Soňra 1965-nji ýylda orta mektep bolup, 1966-njy ýylda ilkinji gezek okuwçylar 10-njy synplar tamamlaýarlar. Olar jemi 10 sany okuwçy bolup görýärler. Maktumly Pragynyň goşgulary, onuň wagt nesihatlary, şeýle hem edepteriýe barada getirleri diňe bir dil edebiyat sapagyna dälle, hemme sapaklarda özüniň ornuny tutýar. Muallimler şol getirleri her bir sapak bilen baglanşdyryp çağalaryň aňyna goýýarlar. Biziň mektebimizde Maktumly Praga barada gaty köp işler amala aşyrylýar. Men özüm türkmen dili edebiyat muallimi bolanlygym üçin diňe bir sapagy okutmak bilen çäklenmän daşyndan çağalar bilen döredijlik işini alyp barýar. Çağalaryň goşgulary düzüp ýa-da hikaýalar, beýleki
hekaýalar hem-de makalalar düzüp özleriniň başarnyklaryny bir ýaşajygam bolsalar eýem özleriniň näme derejede näme zatlar başaryp bilýänliklerini görkezýärler. Ine men şol işleri çağalar bilen bile alyp barýarym. 1953-1959 ýyllarda Owed we Gurbanyzy, Owed Oraz Muhammed, Niyazmurat Owed Murat, Welmämedov Nuri, Şirmämedov Akmämet, Şarliw Ata, Aşir we Abadan, Uly we Annawil, Annay we Amanul ýaly muallimler işe başladylar. 1972-nji ýylda mektep kitaphanajysy bolup Annay we ogul tuwak işläp başlaýar. Soňra ol uzaldylan gürli toparlarda muallim bolýar. Mektepde 1973-74 ýyllarda müdiriň hojalyk işler baradaky ornmasar wezipesi açylyp, ilkinji Murat Mämetguly işläp başlaýar. Şondan soň bu wezipede Şarliw Meli, Berdiw Arazberdi, Berdiw Amanmurat daglar işlediler. 1993-nji ýyldan häzirki güne çenli bu wezipede Oraz Muhammed, Nur Muhammed işleýär. 1971-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda mektebimiziň häzirki täze binasy açylyp kullanylmaga berilýär. 1971-nji ýylda mektebe Sary we Sabr matematika muallimi, 1972-nji ýylda Adi we Bayramiwy rus dili muallimi, 1973-nji ýylda Gabak we Sapargul türkmen dili we edebiýat muallimi, Sapar Allaberdi fizika muallimi wezipelerini işe başlaýarlar. Mahtum bolup sözler tili türkmeniň diýip ýöre Türkmenistanyň bilim ministrligi şeýle hem mahtumlar adına ýaşlar uramasynyň bir geçirýän bäslegi bar. Şol bäsleşikde biziň okuwçylarymyz köp gerek çykyş etdiler. Olaryň köpüsi döwlet derejesinde orullara münasip boldylar. Şu ýyllaryň içinde meniň okuwçylarymdan häzir men özüm bilen bile işläp gören Gültäç Gulyeva şol derejelik bäsleşigine gatnaşyp döwlet derejesinde birinji orna münasip boldy. Şeýle hem Maral Babaýewa şol döwlet derejesindäki bäsleşikde birinji orna, şeýle hem altyn asyryň altyn dehilleri atly ders bäsleşiginde döwlet derejesinde 3-nji orna münasip boldy. Häzir ol edil türkmen dili edebiýaty dersini tamamlap ýokary mektepde Aşgabatda muallim bolup işläp ber. 1980-1990-njy ýyllarda käbir muallimleriň pensiýa gidenligi sebäpli mektebe dürli muallimçilik okuw jaýlaryny gutar muallimler işe geldiler. Olardan Gündogdy, Mämedow Gurbanyly, Muhammedow Nur Muhammed, Annaýew Gurban, Annay we ogul Sapdy, Gabakow Aşirgelli, Mahtumguly we Anna Soltan, Anna Mämedow Keýmir, Jumadurdy we ogul Wike, Anna Mämed we Döwletgül, Oraz Muhammed we Güljahan, Ulam we Aýgül, Hojaberdi we Gurbangul ýaly bir näçe muallimler işe başladylar. Bu muallimleriň bir näçesi soň başga etrafymyzyň durly mekteplerine muallim bolup zähmet çekdiler. 1979-1981-nji ýyllarda mektep müdiri Ata Şarliw bolýar. Okuw işleri boýunça ornmasar Welmämedov, Aky terbiýeçilik işleri boýunça ornmasar Sapargul bellenýär. 1980-nji ýylda mektepde Etrap sport mektebiniň toparlary açyldy. Onda ilkinji türgelleşdiriji muallim hökmünde Saparov Gurbanguly işe başlaýar. 1980-1992-nji ýyllarda mektebin gyýyzlar hemde oglanlar voleybol toparlary bir näçe ýyllaryň dowamyny etrap we welaýat derejesinde geçirilen ýarşlarda öňdäki orullar eýelip döwlet derejesindäki ýarşlarda hem üstünlikli çykyş etdiler. 1981-84-nji ýyllarda mektep müdiri Anna Muhammedow Hally Gurban bolýar. 1984-1989-njy ýyllarda mektep müdiri Hojamurat Durdy boldy. Şol ýyllarda mektebe Geldiw Amanyeli, Meretgeldiw Mäti, Jumadurdy we Altyn, Şarly we Güläylek ýaly bir näçe işini ökdi muallimler işläp başladylar. 1996-2000-nji ýyllarda 3-nji orta mektebimiň müdiri Gulam we Aýgül bellenildi. Okuw müdiri bolsa Jumadurdy, terbiýeçilik işleri boýunça ornmasar Annaýew Gurban boldy. 1994-nji ýylda
mektepde hünär okuw açylýar. Onda Meret Geldi Hikmäti şeýle hem Annaýew Gurban muallim bolup zähmet çekdiler. Ne mahmul Praga bağışlanıp ya da başga temalar boýunça dilme bätleşikler geçdi. Şol bätleşiklere de men okuyan okuwçylarym ilgidar gatnaşdylar. Ne şeýle okuwçylaryň biri Dünýä Meret Geldi we şol mahmula bağışlanıp geçiren dilme bätleşiginde orun aldy döwlet derejesinde. Mahmula 3-nji orta mektebiň taryhy baradaky maglumatlary esasy ýygnan şu Annaýew Gurban muallim Owadaky ýaşap geçen 1930-1962-nji ýyllarda mektepde uzak ýyllaryň dowamyna muallim bolan Öwed Murat muallimiň, şeýle hem Anna Mämet muallimiň hem-de 1953-nji ýylda doglan şu Gerkez Owasynyňky Mahtumly muzeyine ençeme wagt zähmet çeken Nunaýew Mätiniň gurrunlarynyň has hem baýlaşdyryp şular ýaly maglumatlary bilen jemläpdir. Mektebimiň täze binasynyň gurulanlygyna şu ýyl 55 ýyly dolýar. Şu ýyldan häzirki wagtda çeli mektebimizde ençeme çagalara ilm bilim beren, terbiýe beren muallimler zähmet çekdiler. Häzirki wagtda hem biz şol muallimleriň ýygyny dowam etdirip gelýär. Biziň mektebimizden okap ýurdumyzyň durly kunjaklaryna, durly önümçilik budaklaryna işleýän hem bir näçe okuwçylarymyz bar. Häzirki wagtda hem biz Mahtumly Pragynyň adyny göterýän 3-nji orta mektebimizde şu Mahtumly Pragynyň döredijligini öwrenmekde, çagalara onuň goşgularyny öwretmekde hem giýjämiz gülni edip bir näçe işleri alyp barýar. Mahtumlynyň döredijligini öwrenmekde hem köp işleri ýola goýýar. Näşe Mahtumly muzeyinde işleýän Awat Anogly hem bizim mektebimiň okuwçysy. Ol Medeniýet institutyny gutaryp şu Mahtumly Pragy muzeyine işlemäne geldi. Häzir ol işläp öz dörejiligini görkezip otyr. Başga da kän bizim mektebimizde gadanlanan üstünlükler, muallimlerin arasynda da gadanalýan ýylyň muallimi, ne ýanky agdan şol taryh muallimimiz şu ýyl vilayatda 3-nji ýylyň muallimi bätleşigini 3-nji orna munasip boldy. Muallimleriň arasynda şoňa dörejilik bilen meşgullanýanlary Her ýylda geçirilýän beýik akyldar şahyryň Mahtumly Pragynyň şygyryýet gününe bagyşlap Mahtumly sözler tili türkmeniň atly şygyryýet bäsleşigine biziň hem Mahtumly Pragynyň adyny göterýän 3-nji orta mektebimizden ençeme okuwçylar, muallimler gatnaşdy. Şolaryň içinden aýtsak bäsleşikde ilki etrap, soň welaýet derejesine geçirilip ýeňji bolan döwlet derejesindäki bäsleşiklere gatnaşdylar. Biziň Mahtumly adyny 3-nji orta mektebimizden her ýyl döwlet derejesindäki bäsleşiklere de gatnaşmagy hukuk kazanyan okuwçylardan ýatlap geçsek Gündoğdy we Aýçeren, Guly we Gültäç, Babay we Maral, Meret Geldi we Ogul Maral, Gutly we Ogul Maýa daglary aýtsak bolar. Mektepde muallimlerden göreldeli zähmet çeken başlanyç sınıf muallimi Anna Tagan we Bayram Sultany watana bolan söýgüsü üçin şeýle mektebimiziň türkmen dili we edebiyat muallimi Anna Mämet we Döwletgül Mahtumly medali bilen suýlanýar. Mahtumly Praga Jeyhun bilen Bahry Hadar araby çölütünden öter ýeli türkmeniň. Ede şu iki tetriniň üstü bilen bütün bir Türkmenistan kartasyny çekip berip otyrdy. Ine şondan başlamaly. Mahtumlyň watançylyk duýgulary şol iki tetrden başlaýar. Meň pikirimçe. Şo atlaram şu watançylyk duýguny okuwçylaryň aňyna goýup, soňra onuň edep terbiýe barada gaýdalaryny çağalaň aňyna goýmak bilen başga wezipemiz bolýar. Men hançy mektebe taryh muallimi bolup 2019-njy ýylda işe başladym. Aslında men özüm hem şu Mahtumly adyny 3-nji orta mektebini orta bilim alyp, soňra Mahtumly adyny Türkmen Döwlet Üniversitetine okuwa girdim. Soň muallimleriň arasyna gelip muallim bolmak, muallim kärine eýe bolmak bagty maňa da meýesser etdi. Diňe bir men muallimçilik bilen meşgul bolman arasynda bir goşgy, şygyr düzüp bir özüň goşgy goşanyň hem duýman alýan, belki Mahtumly atamyzyň şu aýak basan ýerleriniň ýa-da şonuň bir ruhy güýjüniň bize täsir edýän bolmagy mümkin. Şu atlaryň sebäbini men şeýle bir zatda görýänni, Mahtumlynyň demalan howatyndan dem almak, onuň ýaşan ýerinde ýaşamak ýa-da şonuň o daglara çykyp
goşgy düzýän ýerlerinden ruhlanmak çağlara gowy täsir edýär. Şonuň üçin çağlarda bir hili ilham, dörejilik diýen zat hasam öz-özünden döreýän kady. Men hem mektepde okan ýyllarymda şu her ýyl geçirilýän Magtymguly sözler tili türkmeniň atly şygyryýet bäsleşiginiň etrap welaýet tapgyrlaryna birinji orna münasip bolup, döwlet derejesindäki tapgyryna da gatnaşyp, onda da baş baýragy almak meýesser etdi. Ynha şol şygyryýet bäsleşigine bir ýerine ýetiren goşgymdan size aýtyp bereýin. Wasbyň etsem joşa geler bu zıban, beýik galkynşly edýdi watanym. Bu ajab eýýamdyr galkynýan zaman, beýik galkynşly edýdi watanym. Gaz geçirjin, asyrlara uzasyn, awaza zolagy ýurdu bezesin, näçe geçsen ýene gelýär gedesin, beýik galkynşly edýdi watanym. Şahirler wasbyňa şygyrlar goşýar, bagşylar şanyňa aýdymlar joşýar, bugünkü gün toýlar toýa ulaşýar, beýik galkynşly edýdi watanym. Fırsatdan peýdalanyp Ahryman arkadagymyza, arkadagly Ahryman serdarymyza edýän asylly işler üçin mudama biz sag bolsun aýdýar. Oý olaryň jalary sag bolsun, işler mudama rowaj alsyn. Ynha men hem şu fırsatdan peýdalanyp bize okumagy, işlemäge, döretmäge giň mümkinçilikler döredip beren Ahryman arkadagymyza, arkadagly Ahryman serdarymyza köp sag bolarsyňlar aýdýar. Oý Ahryman arkadagymyň, arkadagly Ahryman serdarymyň janlar sag, başlary dik, ýyl bähwitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleri el mydama rowaj alsyn, toýlarymyzam toýlar ulaşsyn.